Saylanan prezident Donald Trump gelýän administrasiýany gitdigiçe hatarly bolýan dünýädäki ugur ýorlaryny taýynlamak bilen Ýewropada we ýakyn günlerde barýan uruşlaryň we Hatay bilen Aziýa ýuwaş umman tewtini gydýan bäsleşligiň arasynda senator Marco Rubio'ny ýurdun baş diplomaty, döwlet sekretary wezipesine bellemek kararyna geldi. Daşary siýasatyň köp meselesine berk çemeleşmekde tanalýan senator Rubio'ny seçmek bilen saýlanan prezident iň wajyp halkara temalaryny özi bilen pikirdeş birini gözleýär diýip Washingtonda ýerleşýän Demokratik Gorow gaznasynyň analitigi Behnam Ben Taleb aýdýar. Rubio beýik döwlet bäsleşligi, Hataýa garşy durmak, Eýran İslam Respublikasyna garşy durmak we maksimum basış kampaniýasyny dikeltmek ýaly wajyp milli howpsuzlyk meselelerini Trump bilen ideolog we siýasat aýdan yaran bolan adamlaryň bir diýip Taleblu Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Rubio geçen hepde döwlet sekretary wezipesine seçilmedinden öň köpçüliklerin habar serişdeleri bilen geçirilen giyinişlerin söhbetdaşlykda Abbasanyň Sowet Soýuzy darganyndan soň onlarça ýyl dowam eden kıyınçylyksyz global agalyk döwrüniň gutaranyny, onuň ýerine täze sowguruş döwrüne çalymdaş bir döwrüň başlananyny aýtdy. Ol Birleşen Ştatlaryň global borçnamalary aşy berilip bilmejekdigini öýdürdi we Washingtonyň daşary ýurtlarda edýän tagallalaryny pragmatik bolmalygyny aýtdy. Biz iň kuwatly ýurt, emma biziň hem serişdelerimiz çäkli. Şu sebäpden biz hem wagtymizi hem de pulumuzy özümiziň esasy milli we hüýitlerimize hyzmat edýän zatlara sarf etmeli. Rubio 7 noýabrda Düýbi Abaşada ýerleşýän Kabel ulgamy bilen geçirilen söhbetdaşlykda aýtdy. Kuba asylly Amerikan Rubio Trump'yň 2017-nji ýyldan 2021-nji ýyla çenli prezident bolan ilkinji möhletini onuň Venezuela baradaky siýasatynyň kemale gelmegine möhüm rol oýnady. The New York Times gazieti şol wagt Rubio'ny Trump'yň Latin Amerikasyndaky virtual döwlet sekretary diýip häsiýetlendirdi. Florida ştatynyň 3 gezek senator bolan Rubio 2016-njy ýylda Respublikan prezident bäsleşigini Trump bilen bäsleşlik etdi we hem senatyň aňtow komitetini hem daşary gatnaşyklary komitetini işläp bu wezipe sallamly daşary siýasat tejribesi bilen gelýär. Egerde soň senat tarapyndan tasdiklansa 53 ýaşly Rubio döwlet sekretary wezipesini işlän ilkinji Latin Amerikaly bolar. Elbetde Latin Amerikasy Rubio üçin möhüm bir mesele bolar. Ýöne Hataýyň global ösüşi, Eýranyň ýakyn günlere salýan howpy we Russiýanyň Ukraina açylmagy ýaly Abbasanyň daşary siýasat aladalarynyň has möhüm meselelerine seredilenine Latin Amerikasy meselesi biraz ýyla çekiler. Abbasanyň harby, siýasy we maliýe çeşmeleri baradaky talaplaryna gezek gelenine Rubio esasy ünsüň Hataýa gönükdirilmegini isleýär. Meniň pikirimçe 21-nji asyryň geljegi esasan hindi ýuwaş ummanyny bolup geçen wakalar bilen kesgitlener. Şeýle-de men Hataý biziň Ýewropadaky konflikti bulaşyp hindi ýuwaş ummanyny bolup geçen wakalary üns bermezligimizi isleýär diýip pikir edýärni Rubio 7 noýabrda aýtdy. Iki partiýaly Kongres komissiýasynyň Hataý baradaky ýerine ýetiriş komitetiniň egniş başlygy bolup işlän Rubio Hataý meselesine berk çemeleşilmegini ýygyderli gollap gelýär. Ol Taýwany ýaraglandyrmak tagallalaryny ýol etdi. Pekin bu ýurdun öz-özüni dolandyrýan demokratiýa bolmagyny isleýär. Hataýyň bu ada hüjüm etmeginiň öňüni almak umydy bilen ol Abbasanyň ok därleriniň we ösen harby tehnologiýalarynyň Taýwany göni iýerilmegine çagyrdy. Şeýle-de Rubio Pekiniň adam hukuklary ýagdaýy barada alada bildirdi. Abbasanyň senagat siýasatyny Hataý bilen has netijeli bäsleşigi tekledi. Hataý haritlaryna giridilmeli paşlar gollady. Ol günwatar Hataýda Uýgurlaryň we beýleki musulman azlyklaryň mezur rahmeti bilen önürleýän haritlaryň import edilmegini gadagan etmek, önümçüligi Meksika göçürmek bilen Hataýyň
Trump döwründäki paşlardan soğulup geçmeginiň öňüni almak çärelerini gözledi. Rubio Ukrainany öz ýarlygyny we toprak gütegüýligini gorap, Russiýa garşy alyp barýan gorunç uruşuny gaýta-gaýta gollady we Ukrainalylary aňyr baş derejedäki batyr we güýçli adamlar diýip häsiýetlendirdi. 2022-nji ýylyň fevral aýynda Russiýanyň giň gerimli çoğusynyň başlanmagynyň ýyl süre ol senatyň Ukrainanyň gorunç mümkinçiliklerini güýçlendirmek maksadyny ýerleýän niýet aktynyň we Russiýa garşy sanksiýa girilmegiň gollawçysy boldy. Emma muňa garamazdan Rubio Russiýanyň Ukraina garşy uruşunyň petigi diýrenligini we onun tamamlanmagynyň zerurdygyny aýtdy. Ýakyn günler barada aýdylanyny ABŞ tarapyndan terrorçy guramalar diýilip keskitlenen Hamas we Hizbullah ýaly toporlary maliýeleşdirýänligi üçin Rubio Iran babatyny uzak wagtdary bir pozisiýa eýelýär we Tehranyňky teokratik hökümeti terrorçy rejim diýip häsiýetlendirýär.